Assalamu alaikum zan aydın tarın dinleyicileri zan aydın tarın Mustafa. Ne görüşüňiz ýaly biz ýene zan haýlanmak bilen ne dolu toporum bilen nihiw edenden bugun bir 3-nji ýylymda adatsan söýüş. Ha? Nihiw edenden. Ne? Şuňky dinlejimiz nähil mehriban dostlar. Ýaşly adam, ýaşly dinlejimiz. Ne deňdüşleri ýaşlymyzda saat salmaly. Ödem nähil sazlar salmaly, gadymy Türkmen sazlanmaly, halk sazlanmaly, milli sazlanmaly, diňe Türkmen sazlanmaly ýerine ýetirmeli. Nihiw edenden nädir? Bu zanly sazlanmalyň pursatyny söýetirir, zanyňyz sag bolsun, zany sazlanmaly bilen alyň dostlar. Ona datsan ki? Ýöre.